Jähennem mähşer meýdanynda jähennemiň üstünden hamany biri baryp gulak assa, jähennemden birje ses çykýar diýýär. Jähennemiň içindäki adamlaň birje ses çykýar-da. Näme ses çyksa? Jähennemi adamlaň hemmesiniň sesi gögüňe çykýar-da. Hemmesiniň sesi şu diýýär-de. Rabbana Rabbana fakat Rabbana çykýar. Jan Hudaýymyz, jan Hudaýymyz, ýa-da ýa Rabbi, ýa Rabbi, Ýa Rabbi, ýanyp dur şony gygyrýar diýip. Ýa-da Allahümme, Allahümme, öwde ýok, yzda ýok. Jähennemden çykýan sesler şulada. Näme diýip beýle bolýar? Şol şu dünýede Rabbena diýmändirler. Şol şu dünýede Allahümme diýmändirler. Şol şu dünýede Ýa Rabbi diýmändirler. Oňam ol jähenneme baranda indi gygyryp diýip otyrdy. Ýa Rabbi. Ýa Rabbi, ýa Rabbena, Allahümme, a sen Rabbena diýmändir şu dünýede. Jan Hudaýym diýip bir gezek ýalbarmandyr. Allah Teala hemmämizi içerlimiz, dostlarymyz bilen dünýeden geçerlimiz bilen özüniň gaharyndan, jähennemden saklasyn. Amin.